Ahal vilayatynyň Göktepe trawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan 6-njy guşçuluk hojalygy hem soňky ýyllarda guş etini önürmekde baý iş tejribeleri hem de önürýän ýokary hilli önümleri bilen uly meşhurlyga eýe bolan kärhanalaryň biridir. Guşçuluk hojalygyny häzirki wagtda towukdur jüýjeler ýedilip, ähli amatlykları göz öňünde tutulan ýörüýte döwrewap ýerlerde saklanýar. Kärhananyň bir ýylyň dowamyny 15 000 tonna iýim önürmäge mümkinçiligi bar. Bu ýerde ýedilýän towuklardan alynan täze ýumurtgalar inkubator toplumyna goýulýar. Inkubatorlar toplumynyň bir ýylda 5 million jüýje çykarmagy mümkinçiligi bar. Inkubatordan 21 günden soňra çykan jüýjeler 40-45 güniň dowamyny ulalyp, eti taýýar görnüşe gelýär. Guşçuluk hojalygyna esasen broiler tohumly towuklar guş eti önümçiligini peýdalanylýar. Guşçuluk hojalygynyň çägine gurulan häzirki zaman tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan iýim önümçiligi bölüminde hem işler saýlaşykly alınıp barlya. Hemde gün saýyn ýokarlanýan nepgine eýe bolýar. Bölümde çygmal hökmünde mekkejewen, soýa şyrody, buğday, mineral vitaminler, garynysy, nahar, duzy, balyk hemde soýa ýagy ulanylýar. Çygmalyň bu görnüşleri boýunça degişli hünärmenler tarapyndan görkezme taýýarlanyp, onda belli bir möçberde önüm taýýarlamak üçin gerek bolan çygmalyň mukdary görkezilýär. Şoň esasyna bolsa çygmal önümleri iň kämil tehnologiýalaryň kömegi arkaly bu ýerde gaýtadan işlenip, ulardan ýokumly goşunlar bilen baýlaşdyrylan ýokary hilli iýimler taýýarlanýar. Bu ýerde ýedilýän towuklardyr jüýjeler üçin şeýle-de ýörüýte buyurmalar esasyna her günne ortaça 50-80 tonna iýim önürilip, olar 50 kilogram agramdaky polipropilen haltalaryna gaplanylýar. Asly işleri alyp barýan guşçuluk hojalygyny häzirki wagtda işgärliň 55-de 2 çalşykda zähmet çekýär. Toplumda zähmet çekýänler döredilip berilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.